نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz kadyrly, hurmatly, muhlis, mutedayyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň 81-lenji dersi, 81-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýe Dymyşkyň barasynda. Şamyň merkezi şäheri Dymaşk diýen welaýatda köp sersaht mukabyla leşgeri yslam bilen Şamy we Rumy kafirleriň ortasynda wukuwa geldi. Bir tedadyny kablan eşitdiňiz. Hylaha wagtlap bul mubaryza we mukabylanyň özi jary bolup durdy. Kablan eşitdiňiz ki, Kalaýy Dymyşkdan Tuma diýen bir ketdeken sypahsalary Rumy serdary küfr musulmanlar bilen mukabyl etmeklik üçin tamamy ähli Dymyşky hamahaň edip Musulmanlaryň mukabylasyna çykdy. Amma bir şikesti fahişga muwajih boldy. Salyby Azamy ketdeken baýraklaryny elinden aldyrdylar we hamçynan Tumanyň gözi hem zahmy boldy, gözüne tir girdi. We bular şikest diýip pes ýene gala tarap girdiler, hazarha neperleri katyl boldy. Gördi ki tamamy ähli Dymaşk we ähli şäher, ähli galanyň ruhyýalary zaýyf bolan barha-barha Tumanyň ýanyna gelip, murajaat etdiler ki, bizler sulh etjek. Musulmanlar bilen sulh etjek, uruşmaklyga, mukabele etmeklige bizlerde tawan we takat ýok diýip. Amma Tumanyň özi Syýaldarlykda pes galmaklykdan gaty gorkýardy we hamçynan Herkeli Rumyň alynda rutbasynyň makam-u mertebesiniň pes bolmaklygyndan gaty gorkýardy, çünki onuň giýewidi we edermen sypahsalarydy. Şol jähetden her kança muşkilata muwajih bolsa hem, bazy hem Ähli gala we ahalyýe şäherini öz daşyna jemläp bularga targyp berýärdi mukabele etmeklige, uruşmaklyga we hamçynan bularga hoşhabarlyk berýärdi ki tiz pursatda musulmanlaryň üstüne galyp geleris u bulardan intikamymyzy alarys we hamçynan tahdid etýärdi eger sizler mukabele etmeseňiz Onda bir taryhy şikes diýip, tamamy ähli-awlatlaryňyz, famillerňiz, galalaryňyz, tamamy jaýdad-u daraýlaryňyz hemmesi eliňizden gider, taba bolarsyňyz diýip. Bilahyra Tumanyň bul meşweresi bilen we bul fermany bilen Ikilenji gün ýene hem galanyň her derwezesiniň agzynda mukabyla şuru boldy. Amma musulmanlar leşgeri islam we amirany leşgeri islam her kança istikamat bilen, sabyr bilen, hawsala bilen, himmetu, gaýratu, şahamat bilen difa etdiler. We hamçynan pişrawlyk etdiler. Ikilenji güni hem kafirleriň müňlerçe neperleri her derwezäniň duşunda katl boldy we bular bazy hem şikestge muwajih bolup, galanyň içerisine girip, derwezeleri bentlediler we tirandazlyk galanyň fasyllaryndan, galanyň burçlaryndan jarydy. Amma gije bolandan soň ýene hem tamamy serdarany kufr, kafirleriň serdarlary, muhasin sefitleri, danyşmentleri hemmesi jemlenşdi. We bular aýtdy ki, eger Tumanyň özi sulh etmese hem bizler sulh edel diýdi. Çünki munuň özi Öz yzzet-u haýsyýet-u abroýynyň elinden gitmekliginden gorkýa, öz syýaldarlygy üçin bizleri halaketiň agzyna berjek bolýa. Şol jähetden ýene hem bir mertebe munuň ýanyna murajy edeli. Eger bizleriň meşwerämizi kabul etmese, bizler özlerimiz sulha amada bolarys-u, musulmanlaryň emirleri bile baryp sulh ederis diýdi. Bilahyra, üçlenji mertebede, Ahaliýe Kalaýy Dymyşkyň danyşmentleri, sypahsalarlary we moýsefitleri jemlenşip Tumanyň ýanyna Baby Tumaga bardy. We Tumaga mulakat etdi we aýtdy ki, gördüň weziýetleri, seniň aýdanyňy edip ýene hem bizler iki günden bäri müňlerçe neperlerimizi katl etdirdik. Bul musulmanlar köp bir kawy we pugta akyda bilen uruşýa. Bular hiç bir ölümden gorkan ýok. Bularynyň özi parça-parça bolmaklykdan, gany dökülmeklikden, bedenleri zahmy bolmaklykdan gorkan ýok. Bular fakat öz Perwerdigarynyň ryzaýaty we jenneti hasyl etmeklik üçin mukabele etýärler. Şol jihetden bular bile bizleriň mukabele edip, piruz bolmaklygymyz gaýry mümkin. Bizlerge ijaza berseň-ä hoşluk bile berginiň, sulh edeli. Amma ijaza bermeseň, bizler baz hem naguzir sulh etmesek bolmaýar diýdi. Soň Tumanyň özi bir sellem pikirlenip durdy. Ondan soň aýtdy ki, Meniň bir ahyryn tedbir-u hilam bar. Şuny hem bir işe taşlap göreli. Eger bir iş bermese, ondan soň men hem sizleriň bilen hem nazar-u hem raý bolup, sulh etmeklige amada bolarys we suluň ýoluny agtararys diýdi. Amma men bul nazarýamy piş etmezden owal, meniň ýanyma galanyň tamamy afratlaryny hemmesini jemläň, ol neperleri ki, olar mukabele edip biler ýanak bolsa, uruş edip biler ýanak bolsa, aýal bolsun, ha erkek bolsun, garry bolsun, ha moýsefit bolsun, jawan bolsun, hemmesini meniň ýanyma jemläň diýdi. Bilahyra, her derwezäniň duşunda paýradarlar goýuldy we başga neperler gijeme-gije Baby Tumaga, Tumanyň kasryna we şonuň alyna tamamy ähli galanyň özi jem boldy. Soň Tumanyň özi aýtdy ki, Gerçi bizler iki mertebe mukabil etmeklikde şikeste muwajih bolduk, amma bizlerge bir behterin çans bar diýdi. Ol şul ki, gijäniň garaňkylygy we mantykalarga bizleriň belet bolmaklygymyz galadan daşardaky derelere, belentlik we pesliklere, jarlara, depelere, hemme ýerine Ahaly galanyň özi belet diýdi. We gije hem garaňky. Ana şundan istifade edip, bizler şu gün akşam gijäniň ahyr hissesinde eger musulmanlaryň üstüne tamamy derwazalardan destejem'i çykyp hüjüm etsek, şebhun ursak diýdi. Ki olaryň özi Şemşirlerine naýza u tir-u kamanlaryny goýup, ýadan adam hemmesi uklap ýatan pillasynda baryp, bularyň üstüne hüjüm etsek, şaýat ki bular şikest diýse we bizler intikamymyzy alsak, eger şul suratda bular şikeste muwajih bolsa, bizler bularyň. Ekserilerini katl edip we bulardan intikamymyzy alyp we bulary gaçmaklyga we firar etmeklige, akypnişinlik etmeklige mejbur ederis diýdi. Ana şul çansu hile we tedbire hemmeleriňiz her kança jürat u gaýrat u şahamat bilen destbe-dest bolup, ittifak we ittihatlyk bilen tamamy Ene-agalaryňyz, kowumlaryňyzyň intikamyny almaklyk üçin we bul üstleriňize gelen şikesti fetihge tebdil etmeklik üçin şu gün agşam gijäniň ýarymy ötenden soň amada boluň we her kim mujahhaz bolup, öz şemşirlerini tizläp we hemçinen naýzalaryny, tir we kamanlaryny amada edip, tamamy emiri leşgerler öz leşgerleri bilen derwezeleriň agzlaryna barsynlar. We galadan içerde fakat bir mahdud paýradarlardan başga hiç kim galmasyn. Her kim öz derwezesiniň duşundan çyksyn, takryban ýedi derwezesi bardy galanyň. We her kim öz duşundaky ýatan musulmanlaryň leşgerleriniň üstüne hüjüm etsin. Wagt bermän bulary katl etmäne başlasynlar. We ondan soň galadan daşarda her kim öz mukabylyndaky neperlere şikest berse, soň musulmanlar bilen bularyň hemmesi gaçyp haýsy bir ýere birikse, daş-töweregini muhasyra eder su, destejemi olar bilen mukabyl edip, olary şul suratda imkany bar ki şikeste muwajih etsek we olary destejemi nistu nabud etsek diýdi. Bilahyra tamamy ahaliýe Demişkiň özi bul raý-u meşwerege muwafyk boldular. Aýtdylar ki, bul meşweräň hem seýe, muny hem rahandazlyk edip göreli, şaýat ki intikamymyzy alyp bilsek diýdi. Bilahyra bularyň her birekleri öz kalalarynyň duşunda, öz derwazalarynyň duşunda amadalyk almana şuru etdiler. We Tumanyň özi aýtdy, Men bir neperini mukarrar ederin. Munuň özi meniň burjumyň ýokarsyna çykyp, galanyň içeri tarapyna garap bir nakus çalar diýdi. Nakus bularyň bir ketdeken tüýdügi te. Ki şony Bazy alamat-u nyşanalar üçin çal ýörte, uruşlarda hem we başga mowakyalarda hem. Şul nakus çalynan ugra tamamy derwezeler açylsyn-u we destejemei musulmanlaryň üstüne hamle we hüjümiň özi şuru bolsun diýdi. Bil-ahyra bul tejwizi edenden soň Tamamy ahali galanyň özi owaldan hem köftite, bularyň hemmesi amadalyklaryny aldylar we öz salalary bilen musallah boldular we her kaýsy derwezeleriň duşuna bardy. Derwazeýe Şarkyda Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhunyň neferleri bardy we özleri aýal we oglan uşaklar we bularyň paýradarlygy üçin derwezeden uzakrakdady. We hamçynan Hazreti Abu Ubeýde bin Cerrah radıyallahu ta'ala anhu Babi Jawiýede te We Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala anhu Babi Faradis'ta Hazreti Said ibn Zeyd ibn Amr ibn Nufayl radıyallahu ta'ala anhu Dervaze-i Kaysan'da her dervazada Şurahbil bin Hasana radıyallahu ta'ala anhu Dervaze-i Babi Tuma'da her kaysları öz jaýlarynda mustakartylar. Amma gündiz mukabele eden te, uruşan te, ekseri leşgerler ýadan şol jihetden bir mahdut neperleri mukarrar edip, çünki gal'a muhasyra te we kafirleriň özi sersaht şikest diýen te hazarha neperler katl bolan te, musulmanlaryň fikirinde hem ýokdy ki bular gal'adan çykyp, her kaýsy derwezeleri açyp derwezeden gelip musulmanlaryň üstüne gijäniň ýarymynda hüjüm etse we şebihun ursa, Bul musalmanlaryň emirleriniň pikirlerinde ýokdy. Şol jihetden köp demrasty edip rahat bilen müjahitleriniň özi aram alyp ýatyrdylar we her bir sengerde mahdut neperler paýradar goýlandy. Tumanyň özi. öz derwezesiniň mukabylasynda her kança edermen, dilir, şujaatmend, şahsawar, bahadar neperlerden müňlerçe neperleri alyp, mujahhaz bolup, galanyň derwezasynyň agzyna gelenden soň, Galanyň burjuna şol habar berýän, tüýdük çalýan neperi çykaryp, bir kança bodyguardlar bilen muňa galanyň içeri tarapyna garadyp tüýdük çaldyrdy. Wagtyky munuň özi tüýdügi çalandan soň galanyň tamamy derwezeleri açyldy we her derwezeden müňlerçe leşgeri kuffaryň özi çykyp musulmanlaryň üstüne hüjüm etdi. Bilahyra Hazreti Şurahbil bin Hasana radıyallahu ta'ala anhu Babi Tumada senger alante Tumanyň özi bodyguardlary bilen we hazarha leşgerleri bilen Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala anhu onuň leşgerleriniň üstüne hüjüm etdi. Bilahyra musulmanlar gafilgir boldy. Bular gaflatda pillasynda, biparwalykda pillasynda baryp hüjüm etdi. Ýüzlerçe nefer her derwezeniň duşunda mujahidin islamdan jamy şahadaty noş etdiler, şahadata ýetişdiler. Amma Bazy hem musulmanlaryň özi gaýrat-u şahamat bilen oýanan ugra, çünki hemmesi gylyçlaryny ýastanyp ýatyrdylar we hemçinan tir-u kamanlary, naýzalary ýanlarynda te, bular tizlik bilen musallah boldular we mujahhaz boldular we özlerini amada etdiler. Köp neperler katyl bolynça, seňňerdäki mujahitleriň her gaýsy özlerini amada edip, duşmanyň mukabylasyna uruşmaklyga şuru etdiler. Bilahyra her derwazanyň duşunda gaty uruşyň özi mukabylanyň özi şuru boldy. Şurahbil bin Hasan radıyallahu taala anhu öz leşgerlerini amade edip mukabyle edip otyrdy. Şo pillasynda Tomasyň özi belent awaz bilen gygyrdy. Hany musulmanlaryň serdary, musulmanlaryň sipahsalary ki gelsin bu gün meniň mukabylyma bul gije arzy endam etsin, özüni görkezsin, meniň gözümi zahmy eden we bizlerden salyby azamy alan şahsyýetleriň özi nirdeki men olar bilen duba-du mukabyl etmäne geldim diýip munuň özi gygyrýardy. Hazreti Şurahbil bin Hasana radıyallahu taala anhu leşgerleriniň içinden çykyp özlerine ala tarap piş etdi we belent awazdan gygyrdy. Ey Rumyň küjüge, ey Rumyň doňuzy, mana men Şurahbil bin Hasana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bir aciz gulamy, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň katibi vahiy Kuran wahy nazyl bolan pillasynda şony ýazýan bir şagirdi men. Seniň mukabylyňa Baby Tumada mana men amada. Meniň neperlerim Salyby Azamy seniň eliňden aldy. Wa biziň leşgerimiziň şirleri seniň gözüňi zahmy etdi. Seniň özüň katl etmeklige, seniň bile duba-du mukabyl etmeklige men hazir diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahyra Bul awazy eşden ugra Tumanyň özi öz neperleri bilen Hazreti Şurahbil bin Hasana radıyallahu ta'ala'nın üstüne topuldy. We bular bilen sersaht mukabylanyň özi iki tarapdan şuru boldy. We ýanynda edermen daýaw bodyguardlary bardy. Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala anhu gijäniň ahyr hissesine saatlar Tuma bilen mukabele etdi. Amma Tumanyň özi kellesine demir çöýen külalary giýenti we endamyna her kança gatma-gat zira demir kärleri giýenti, tamamy aslahalar bilen musallahdy. Munuň endamynyň hiç ýerine şemşir we naýzanyň özi kar eden ýokdy. Gaty mukabylanyň özi jary boldy. Amma iki tarafga hem şikest bolmady. Hazreti Şurahbil bin Hasana radıyallahu ta'ala anhunyň özi hylaha ýadadylar. Amma bazı hem Allah subhanahu ve ta'alaga tevekkül edip, sabr we istikamet edip, mukabylasyna dowam berdi. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu. Baby Şarkyda Hazreti Amir ibn Nufayl radıyallahu anh'ını goýup, özleri aýal oglan şaklarynyň ýanynda haýmalaryň ýanynda şo ýerde paýradarlyk etýärdi. Bularga habar ýetişdi ki, tamamy derwezelerden çykyp, musulmanlaryň üstüne leşger islamga şebihun urlupdyr diýip. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu takriban 400 nefer öz ýanynda bardy. Bulary alyp, tizlik bilen hareket etdiler. Sengeriň ýakynragyna gelen pyllasynda musulmanlaryň dadu ferýatlaryny eşitdi. Bularynyň özi belent awazdan kygyrdylar, Wa gawsa! Wa salama! Kuýida kawmi we rabbil Kaaba! Allahumma anzur lahum bi aynika allati la tanamu wansurhum ya arhamar rahimin diýip bularynyň özi dua edip, senger islamga tarap bularynyň özi çapaladylar. Eý Allah özüň kömek berginiň, Eý Allah özüň salamatlyk berginiň biziň leşgerlerimize. Biziň leşgerlerimize bu gije çans edilipdir, frip berilipdir we duşmanlar tarapdan gaddarlyk edilipdir, şebhun urlupdyr, kasam Rabbi Kabaga. Eý bary Hudaýa, öz nazar rahmetiň bilen biziň leşgerlerimize garagynyň, ol nazaryň iki seniň hiç billesinde uhlamaýa. We nusrat etginiň sen olarga, ýa Erhamar Rahimin diýip dua etdiler u tizlik bilen özlerini sengere ýetişdirdiler. We ondan soň Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala özi Baryp şol kafirleriň urşup oturan ýerine 400 nefer leşgeri bilen bularynyň özi destejemi hüjüm etdi. Ýakynrak baryp gördi ki, sahabalaryň köpräkleri zahmi bolan, birazraklar şehit bolan, bularyň weziyetlerini görüp, mübarek gözlerinden ýaş jary boldy we bir kança aşarlaryny şo ýerde okydylar. We aýtdylar ki, meniň gözümden ýaşlar jary boldy. We gamu dertleriniň özi Meniň hemme ýerime çar tarapdan ýetişdi we meniň ýüregimi teň etdi. Eý Perwerdigar, bul imtihanu azmaýyşyňda bizlerge özüň nejat berginiň, islam we ähli islamlary özüň mahfuz etginiň diýip, öz şeýerlerinde Allah subhanahu we taalaga ýalbaryp, gamamyz we derdamiz şeýerler bilen öz gapdalyndaky neferlerge tahrik berip, bularynyň özi deste-jem'i hüjüm etdiler kafirleriň üstüne. Hazreti Rafi ibn Umaýra Taý radiyallahu taala anhu bularynyň özi şol Bab-y Şarkyda kafirler bilen sersaht mukabele edip otyrdy. Bil ahira Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhunyň hüjüm etmekligi bilen kafirleriniň özi bul derwezäniň agzynda şikest diýdi. We bularynyň özi gaçdylar we akyp nişinlik etdiler. Baryp derwezege girmäne başlady. Sahaby kiramlarynyň özi derwezäniň agzyna baryp, bularyň neferlerini gaýtaryp katl etmäne başlady. Bil ahyra bu ýerde mukabalanyň özi ihtitam tapdy. Kafirleriň Köpräkleri gaçyp derwezeden girdiler o we birazraklary katyl boldy. Amma derwezäniň ýokarsyndan her kysym andaht et ýörtüler, oklary we hamşan daşlary we küýzeden doly otlary taşly ýörtü musulmanlaryň üstüne. Bilahyra kafirler derwezäni bentländen soň Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala bularga ferman berdi ki sizler yza süýşüň dänigim. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah we Hazreti Şurahbil bin Hasana başga seňerdäki müjahitleriň kömeklerine özlerini ýetişiň diýdi. Hazreti Kaýs ibn Habir radıyallahu ta'ala anhu aýtýar ki, biz şol uruşda Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu ta'ala anhu'nyň leşgerinde tik diýer. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu ta'ala anhu şu rakam gaty mukabil etdi ki, bularyň mukabilasy şekilde ýeddi sengeriň hiç kaýsynda hem şu rakam gaty mukabile bolan ýok diýer. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu ta'ala anhu saheriň wagtynda bularyň özi namaza ibadete meşguldy ki şöpülläsinde derwaza açyldy bular tarapdaky derwazanyň özi Baby Jabyýanyň özi we kafirler hüjüm etdi. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu ta'ala anhu öz gapdalyndakyny oýatdylar we bularyň özi tamamy Sengerdäki leşgerleriň hemmesini oýatdy we bularyň leşgerine çendan kafirler tarapdan şikest ýetişmedi we bularyň özi wagtynda bidar bolup, oýanyp, bular bilen mukabele etmekligi şuru etdi. Bil-ahyra Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radiyallahu taala anhu seňňerdäki neperleri bilen kafirleriň bol gafilgirana hemlesini raf edip, bular hem fethu nusratu kamýaplyga ýetişdiler. We hemçinan Hazreti Şurahbil bin Hasan radiyallahu taala mukabelasy Tuma bilen bir Babi Tumada köp ketdeken mukabalanyň özi jarydy. Şo pillasynda Hazreti Ummi Abban Radiyallahu ta'ala hati kablyň wakyasyny öňki dersde eşitdiňiz. Bularyň özi hem şularyň leşgeriniň içindeti we bular her kança nişanabaz, tirandazdy. Bular her bir tirinde bir kafiri cehenneme resid etýärdi we katl etýärdiler. Bularyň özi hilaha neferleri katl etdi. Bilahira Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala bilen mukabele edip oturan Kafirleriň ýakynragyna gelip, bular tir urmana başlady. Tumanyň kançaha leşgerleri Ummi Abbanyň tiri bilen katyl bolup, bular ýykylyberenden soň, Tumanyň hem ruhyýesi pes boldy. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu hem ýetip gelip galdy. We sahaba-i kiramlaryň özi kömege ýetişenden soň, şo ýerde Bir azrak neperleriniň özi Ummi Abbanyň ahyrky oky atylandan soň gördüler ki, munuň elinde ok galan däl we hemçinan munuň ok haltasynda bir okam galan däl. Muny görüp bir azrak kafirleriň özi munuň üstüne hüjüm etdi we Hazreti Ummi Abban radıyallahu tanhany esir edip, muny daňyp aldylar u kalaga tarap alyp gitjek boldy. Şo pillasynda Hazreti Abdurrahman ibn Ebu Bekr radıyallahu ta'ala anhu We hamçyn Hazreti Abban ibn Osman ibn Affan radıyallahu taala anhu bul iki şahsawaryň özi ýetişip geldi we bularyň özi olaryň alyny gaýtaryp olar bilen mukabele edip Hazreti Ummi Abban radıyallahu taala anhany kafirleriň destgirliginden esirliginden azat etdiler subhanallah diýin awazy bilen. Bulary azat edip, bular leşger islama tarap alyp geldi we özleri tizlik bilen bardylar Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala ýanyna. Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala özi Tuma bilen mukabele edip durdy. Saatlar tiki bularyň mukabelasy jarydy. Amma janybaýynyň hiç gaýsy hem şikest diýeni ýokdy. Bil ahyra musulmanlar tarafdan kömegiň özi ýetişenden soň gördi ki Tumanyň özi Hem musulmanlar tarapdan naraý tekbirleriň özi belent bolup, täze nepes kömekleriň özi bularga ýetişdi. Şol jihetden munuň özi akyp nişinlik etdi, meýdany goýup baryp gaçdy. Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu anh her kança köşş etdiler muny katl etjek bolup, çünki munuň endamlaryna hiç bir okuň özi we şemşiriň özi, neýzanyň özi eser eden ýokdy we munuň özi bodyguardlaryň ortasynda tizlik bilen öz derwazasyna tarap dahyl boldy. Amma munuň bir ketdeken serdary bardy. Benamy Jerji ibn Kala diýerdi. Bul serdary musulmanlaryň muhasyrasynda galdy. Musulmanlaryň özi tumaga derek munuň daşyna topuldylar u şul serdaryny şo ýerde katl etdiler we müňlerçe neferini tumanyň şol derwezesiniň agzynda katl etdi. Bil-ahyra Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu taala anhu her derwazanyň duşunda seňňerdäki mujahitlere kömekleşýärdi. Bular ýetişik gelip galdy we bularyň özi gelip derwazanyň agzyny kaýd etdi ki ol wagtda Tumanyň özi öz leşgerleri bilen bodyguardlaryny içeri girente we galan neperleri Babi Tumada tutup katl etdi. Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu taala anhu belend awaz bilen Tahdis bin ni'mat üçin aýtdy ki, Elhamdülillah, Allah subhanahu we taalanyň fazly bilen, Allah subhanahu we taalanyň fethu nusratu kamýaplyk bermekligi bilen 150 neferi şul şemşir we şul naýzam bilen şu gije katl etdim diýdi. Allahu ekber diýin awazy bilen. 150 neferi we hemçinan 2000 nefer bularyň atly neferleri bardy ki tamamy leşgerleriň üstüne aýlanýardy. Bularyň her birekleri ýüzlerçe nefer kafirlerden katl edenti. Hulasa şul ki, Babi Tumada Tumanyň özi şikest diýip, munuň özi hem kalabent boldy. Musulmanlaryň özi gijäniň ahyr hissesine çenlin kafirleriň bul bagawatmendana we bul buzdilana hemlelerini hunsa edip, wapas ýene galanyň daşynyň muhasyrasyny öz ellerine aldylar we kafirlerge ähli Dimeşka we Tuma we Tumanyň tamamy leşgerlerine şikest berdi. Bular indi ahyr piresiti, indi bular musulmanlaryň üstüne hüjüm etmeklik bularyň ýüreklerinde ýokdy. Bil-ahyra bularynyň özi soň, mundan soň musulmanlaryň üstüne hüjüm edip bilmän, bularynyň özi sulh etmeklige amadalyk aldylar. Wagt burra boldy. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize bul taryhy wakyalardan kafirleriň her zamanada, her wagtda musulmanlaryň üstüne hile we tedbir edenligi we olaryň şikest diýenligi bul wakyalary ki barha eşitýärsiňiz. Bul wakyalardan sabak almaly. Hiç billasynda kafiriň gepine etimat etmeli däl we hiç billasynda kafiri ýürekden dost tutmaly däl. Kafiriň hemişe her now'i hile we çans we nireňiniň mukabylasyna amada baş bolmaly. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bul taryhy wakyalardan sabak we ibret alyp, her bireklerimize gaýraty imany, şahamaty imany, jüraty imany nesip etsin ki her bireklerimiz dinimizden, imanymyzdan, mukaddesatlarymyzdan difa edip, iman bilen, gaýrat we jürat bilen sahaba-i kiramlaryň syfatlaryna muttasif bolup, zindelik etmeklik hemmelerimize nesip etsin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tevvabur rahim bi rahmetike ya.